Ýaňda jelesä gelmenden öňçä-de ussady muhterem Hajy Abdyrahman ahun Teňňe ahun tagsyr tanaň çyn şägirtleriniň biri. Ýani beter ökde diýerler şoňa. Şeýle bir ökde diýen adamyň bar ýaňy gürrüňini gulak asdym. Peşonda bar ahym özünden bir gürrüň aýtýar. Ahun aga şo gürrüňi bir goýup ber. Ýagşy diňläň. Pygamber aleyhissalatu vesselam görýär sahabalar duşenbe güni araza tutýarmyşdyr. Sebebinden sorapdyrlar, Ýa Resulallah, sen duşenbe güni näme araza tutýaň? Resulullah jogap berýär, Zälike ýewmun wulidtu fih. Ol bir güniki, duşenbe gün, men şo günde dünýä geldim diýýär. Pygamber aleyhissalatu wessalam şi tarygada, şi rewiş bilen öz bolan gününi ýatlap, jeşin tutupdyr. Pes, biz aýtýas, Pygamber aleyhissalatu wessalamyň bolan gününi ýatlamadan çürim ihtifal tutmak, ibtihac etmek, hoş bolmak dogur meşru zat diýýäs. Ine kim bolsa, awadallap berýän gürrüňini görýän dälmi? Ýagşy diňläň diýýär. Näme? Zälike ýewmun wulidtu fihi. Şol bir güni ki men dünýä getirildim diýmeli. Manany dogry berip bilmändir mutäessifane ybaratyna. Şol bir güni ki men dünýä geldim diýip aýdypdy. Bu gürrüň dursun. Mollaçylykdyr, ahunçylykdyr ýalňyşmaýan ýok. Ýöne näme diýýär? Biz aýtýas diýýär. Pygamberimiziň bolan güni şu suratynda ýatlamadan çürim ihtifal tutmak, ibtihac etmek, şu suratynda hoş bolmak meşru zat diýip aýdýar. Kim aýtýar? Biz aýtýas diýip aýtýar. Ustad muhterem, adyň tutasym gelenak. Men küne at tutasym gelenak. Seninki şu kadar delaýylyň bar. O sen rahatjak gel munazara gel amanla. Olakan ustad Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana indi hop ola gelmeden galyň mutäsmen ýaşuly her näme diý. Seninki şoň dereň şägirdi. Akgalada seň hüjräň bar. Inheme mollaň bar. We seninki şu por milleti şu kepde bilen allaman başarýarsyň. We sen gel Amanla ahun ýalak Mufti Merdani ýalak adam bilen gel oturyşyp-da, sen jüretiň bolsa şu aýtýan kepleň biziň öňümizde aýt-da sen. Biz aýtýas, sen kim meger? Sen mujtehetmiň seni? Sen kim sen? Eger sen Allah bilen kasam, seniň we seniň manyndyň adamlar jamaany şu gün gumrahy gaşyny sowuk kylyp berýärsiňiz, sen eger jüretiň bolsa, Ahun jan, sen gel oturyşyga. Sen maňa men bilen bir 15 dakika oturyşaga sen. Edap oturyşmak gerekkä. Sen şu alyp barýan tertibiň, akydada, imanda we şu mowlud hanyda, eger men şony sen tertibini saňa düşündirmesem malahym, sen näme diýseň diýäge sen. Milleti şu döwletinde Allah kesip geldi.